Şulaň agydasy näforum? Seýfül Mukallidin diýen bir kitap bar, şoň 449-njy sefresinde aýtýar, Pygamber aleýhissalamyň Medinede gabry, Röwzeýi Mübarek Hazreti Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we älihi we sellemge bula näme diýýär? Senemi ekber diýýär, olakon bot diýýär. Pygamberiň gabryna olakon bot diýýär, şoňa zyýarat etmek aýny bota zyýarat eden ýanak diýýär. Pygamberiň gabryna zyýarat etmeli däl diýýär. Yzyndan-da şo sefrede ýene aýtýar, Asai hâzâ haýrun min jesedi Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we älihi we sellem. Meň şu elimdäki asam Muhammet pygambaryň jesedinden nagda haýyr diýýär. Näme diýip? Men şu asam bilen sygyr kowup bilýän, ýylan öldürip bilýän, iti gorap bilýän. Emma pygambar bir muňa din getiripdir, emma indi öldi, çykdy, gitdi. Ol ýatan bir läş, bir gury süňk, meň elimdäki asam ondan kän gowy diýip pygambara şeýle töhmetler etýärler. Hormatly Täçhumyt ahun Tana, musulman doganym, bi seň aýtýan gürrüň beter ulakan gürrüň. We bir adam şu kefe aýtsa Pygamber Huda aleýhissalama senemul ekber ulakan bot diýip aýtsa nauzubilla Pygamber Huda aleýhissalama we şol adama oňa şek ýok oň kafirligine. We şu bir Men näform aýtjagymy bilemok sen musulman dogan. Ahy sen näme diýdigiň bolýar? Haýsy bir musulman şu kefi agzyna aljaky? Sen näform şu kefi menberden çykyp şuda şeý diýip aýtýar diýip aýtýarsyň nauzubilla. We sen aslynda şu Seýful Mukalla diýen diýen kitap şu wada çenli şu äslem biz elimize alyp gören kitabymyz we siziň özüňiz üçin dillep aýtýarsyňyz bile şu kitabyň kimiňkiligini ahyr bilmän galdyk. Biz inheme kitap başardygymyzda okyp bilýäris, kitaphanalarymyzda kitap bar. Hatda seň barahym Feregi Muhalyfyň-da biz kitaphanalarymyzda kitaby bar. Emma sen şu kitabyň barahym biz dogry tapyp bilmedik. Kimiň kitaby şu? Ne bir jamaat tebligy müň repti bar, ne ulamaý Zahadana, ne ulamaý Torbetjama, ne Pakistana, ne Hindistana. Hiç bir ehli ol jamaatyň içinde şu biziň öz sürgünimizde musulman dogan şu kitap şu wada çenli biziň gören kitabymyzdy. Sen gelip-de barahym şuny Bize piş etmekligiň ki, bulan kitaplary şeýle musulman dogan. Biziň agyda kitabymyz Agaýda Nesefi. Ymam Azam rahmetullahi aleýh bäş sene kitap agyda ýazypdyr. Şo kitaplar biziň agyda kitaplarymyz. Ymam Tahawi bir kitaby. Ymam Maturidi rahmetullahi aleýhiň kitaby biziň agyda kitabymyz. Biz şondan başga bir ýerde agyda tutunan zadymyz ýok, öwrenen zadymyz ýok, bilen zadymyz ýok musulman dogan. Inelekem şu wagt biziň öz Agaýda ehli sünnet wel jemaat Derrede wahhabiýet we bidat diýip, Allama Halil Ahmed Sahampuri rahmetullahi aleýh ulamaýy Hindistan üçin ýazypdyrlar. Molana Çabahary şony terjime edip, Eýranda tapylmaýan kitapda, welenki gytrakda bolsa, şo kitaby men şu egin-başa, jemaat tebligiň hata tertibine girmäkäm, şu egin-başa giremden soňra ahun bolsa okyp beren wagtymyz, jemaat tebligiň içine girip görmäkäk, Pakistan, Hindistana gidip görmäkäk, Biz şu kitaby üç sere okyp çykdym. Şu aýdylýan kep çynmyka ýalanmyka? Şuň içindäki agydada kitap eýnen şu Henefi mezhebiň agydasy we şoňundan ters zatda jemaat tebliğde ulama Hindistan Pakistanda ýok. We siziň şu aýtýan zatlaryňyzda musulman dogan şoň içinde bir hiç unwan ýok musulman dogan. Otam ýaňky türkmeniň öz nakly bar ahym. Ýalan töhmet agyr bolar asmandan musulman doganym sen bu aýtýan töhmetleriňe ertir kyýamat güni näpony jogap bermeli bolarsyň. Wede Kuran näme diýýär? Wellezine yu'zunal mu'minine wal mu'minati bigaýri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan we ismen mubina. Etmez ýerden sen şu formy etdi diýip dursuň. Ýok zady bar diýip dursuň. Diýilmedik zady diýdi diýip dursuň. Etigatda ýok zady bar diýip dursuň. Täçhumad ahun, muhterem musulman doganym, sen muňa jogap bermeli bolarsyň. Ertir kyýamat güni sen şuňa nähili jogap bermeli? Näme üçin jogap bermedi? Ondan sonra-da, sen gelip ştada ýamaşada müň kefiň üstüne, ki bular, nauzubilla, asaýy hada haýrun min jesedi Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, meniň asam-da pygamberden gawy diýýär diýip aýtýar diýýärsiň, kim aýtýar musulman dogan? Haýsy bir adam şu kefi pygamber Hudaý aleýhissalam hakynda aýtsa, şol adam biz asam musulman bilemzok. Şeýle bir ynsan musulman bolup şu kefi näpar musulman doganym agzyna alyp başarar ahy. Sen şuny öz ýandan özüň biçýärsiň düzýärsiň sen bir agyz sen aýtýaň pygambere töhmet urýarlar. Gözüňe döneýin pygambere töhmet uran adam kafir bolýar. Pygambere bot diýen adam kafir bolýar. Pygambaryň zyýaratyna gitmeklik bota zyýarata giden ýalak diýmeklik adam kafir bolýar. Sen bir agyz kefiň seňki aýtjak bolýarsyň näme dos dogrusy aýtýan berdime. Näme diliň dolaýarsyň musulman dogan. Sen bir agyz aýt şul adamlar kafir şular diý. Kyýamata-da imanym bar diýip hemmesi ýalan gürrüň. Ýöne hemmesi bärden bir gürrüň. Ýöne sen kefiň beýle şeýle awdallap bular palan palan diýip aýtýar musulman dogan sen şu aýtýan kefiň bilen sen öz diniňi imanyňy gaty hatar okla ogly. Menden saňa nesihat sen hetmin imanyňy täzele nikaňy täzele musulman dogan. Sen bir musulman bir mende köp musulman ynsanlara sen kafir diýip dursuň bazabany bizabany. Pygamber Huda aleýhissalamyň hakynda biz öz akydamyzy aýdaýyn. Biz eşrefur rusul diýip aýtýas pygamberimize. Hatemun nebiýin, hatemul enbiýa diýip aýdylýar. Habibullah diýip aýdylýar. Allahta ba'dez Huda Buzurg toý jümle muhtasar, ondan aňyrda sylagly hormatly kim bar musulman dogan? Wujudy şerifi Pygamber Hudaý sallam öz gabrynda diri, haýaty gabry, haýaty dunýewi, jismi ruh bile diýip aýdylýar, ölenligine gürrüň ýok. Emma haýatul enbiýa, gabyrlarynda pygamberler diri. Seýi Muslimiň hadysy ki, El enbiýa ahýaun fi kuburihim yusallun. Pygamberler diri diýipdir Allah Taala. Pygamberimiz aýdypdyr. Pygamberimiz Aýdypdyr, Pygamberler diri, gabyrda namaz okaýarlar diýýär. Näpar namaz okaýar biz biljek däl. Oň keýfiýetini Allah Taala bilmeli. Emma Pygamberimiz şony aýdypdyr ki, El-enbiýa ahýaun fi kuburihim. Öz gabyrlarynda diri, jismi ruh bile gerek. Ta adam namaz okaýjak bolsa musulman doganym. Eger Pygamberimize daşdan salawat iberilse, perişdeleriň üstüne ýetişdirilýär. Ýakynjagyndan eger salam berse, özüm eşidýän diýipdir. We şoňa meňzeş bar ahim, biz öz Pygamberimiz hakynda etigadymyz näme? Ki makamy Mahmud ki bar ahim, Allah tebarek we taala şony Pygamberimize wade beripdir, ertir makamy Mahmud şoňa nesip etjek, şefaati kubra-da boljak, we şefaati sugra-da boljak. Her gaýsy öz jaýynda boljak biziň Pygamberimiz hakynda boljak musulman dogan. We erzi amal diýip bir hadyslar bar, Pygamber Hudaý sallallahu şo ummatyň amaly erz bolýar. Otam şo taýdan bar musulman doganym, hormatly Täçhumad ahun. Şi seň aýtýan zatlaňy haýsy bir musulman aýtsa, biz şoňa kafir diýip aýtýas. Ki pygambara seneme ekber diýsin, buty bozorg diýsin we şoňa meňzeş töhmetleri urýan bolsun pygambara, musulman doganyň imansyzlygyna gürrüň ýok. Emma sen bu aýtýan gürrüňleň musulman dogan bi gaty gynanç ýani. Ondan soň täze çykmada men senden soraýan, sen gürrüňi nädip üýtgetdiň? Biz habarymyz barda. Gulagy bilen eşiden adam bilen özüm gürrüňdeş boldum. Sen bir hepde öňçä jemaat tebligi öwüpdirsiň. Bir hepde soňra jemaat tebligi ýamanlapdyrsyň. Şu gürrüň bir hepdäň içinde nirden niräk çekildi? Seň başyňa näme gürrüň salynda? Näme agram düşüpdir musulman dogan saňa hi? Sen gelip bir hepdäň içinde gürrüň beýleden beýläk edip barahym. Küllen öwrülip barahym başga bir gürrüň aýdypdyrsyň musulman dogan. Allah saňa towfyk bersin. Ahun aga, o bir bölekde gürrüň goý, inşallah musulman doganymyzyň aýdan gürrüňlerini açyklaýly, düşünjek adam düşüner musulman dogan biziň fakat maksadymyz enjam wezife we biz mejbur etýärsiňiz keplemeklige. Şu wagta çenli gürrüňde başynda aýtdym-a, biz mejbur bolýas keplemeklige. Ýogsam biz babyr et şu öz tertibimiz bilen hiç kime degmänjek, gapmanjak, depmänjek, biz şu ortada Öz tebligimizi etjek ýörjek, hiç kime zat diýmek niýetimiz ýok biziň. Ýöne gynansak-da siziň özüňiz bizi mejbur etýärsiňiz dogrusu.